Ýagny, eý Allanyň bendeleri, buýurýarys sizlerge we özümizge owalan Hudaý Tebärek we Taaladan gorkmak birlen we Onuň taatynyň, ybadatynyň üstünde mäkäm durmak birlen. Hudaý Tebärek we Taala Kurany Kerimde aýdypdyr, Hudaý Taala bir kowmuň üstündäki bolan halaty, boluşy hiç wagt üýtgetmez, ta özlerini üýtgetmeseler diýipdir. Hudaý Taala bir kowma bir nygmat berse, bir kowma bir şöwket berse, bir kowma bir döwlet berse, ha, üýtgetjek däl şony, taýynki özleri üýtgemeseler. Öz halatlaryny özleri üýtgetseler, şonda Hudaý Taala o nygmaty olaryň üstünden aýyrjak. Ýany adamlar, ummaty islamy, Pygambaryň ummaty, islamyň owalynda, ýany şundan owalky geçen wagtlarda Hudaý Tagalaň kitabyna mäkäm ýabyşýardylar. Pygambaryň goýan dessuratlaryna amal etýärdiler. Akydalaryny şoňa dogurlaýardylar. Amallaryny salyh etýärdiler. Muamalatlaryny her bir muamalaty ki aralarynda ýörýär, ony şoňa mutabyk işleýärdiler, etýärdiler. Ahlaklaryny şoňa dogurlaýardylar, gowy ahlaklar bilen muttasyfdylar. O jähetden olar hemme işlerinde piruz boldular, şöwketli boldular. Olaryň boluşy başga kowumlaryň ýüregine gorky salýan boldy, Bular bu halatda gidip barýa, hemme ýeri alsa gerek diýdirdi. Emma bu günki gün musulmanlar o haldan üýtgäpdir. We o halaty elden beripdir, akydalary pasyt bolupdyr, amallary pasyt bolupdyr, Pygambaryň goýan dessuratlaryna mutabyk işleýän adamlar az bolupdyr u bolmapdyr. Dürs däl muamalalar arada ýörýär. Ahlaklary pasyt bolupdyr. Dini işinden gaflatda bolup, dini kenara oklapdyrlar, Hudaýyň kitabyny arkasyna oklapdyrlar. Kyýamat gün Hudaýyň kitaby bulardan şikaýat eder ýaly halatda bolupdyrlar. Hatdaýynki pygambar kyýamat gününde aýdar diýer, Eý bar Hudaý, Seniň kitabyňy bular kenara okladylar, amal etmediler diýip aýdar. Şu wagt pygambaryň ummaty şeýle halatda bolupdyr. Pygambar özünden şikaýat eder ýaly halatda bolupdyr. Kurany Kerimi kenara zyňypdyrlar. Pygambaryň dessuratyny kenara zyňypdyrlar. O jähetden şeýle zelil bolup däni zilletde ýaşaýan bolupdyrlar. Bütin şöwket we kuwwat ellerinden gidipdir. Keramatlaryny elden beripdirler. Maglup bolup şeýle halatda galyp inhitata gaçypdyrlar. Dünýäniň haýatynda zindegisinde-de pesderin halatda zindegi etýän bolupdyrlar. Jähliň we nadanlygyň we hurafatyň yzynda gezýän bolupdyrlar we öwhamlar bulara häk hökümetçilik etýän bolupdyr, hurafat bulara hökümetçilik etýän bolupdyr. Asly Yslamy sahyhy düşünmeýän we bilmeýän ýanak bolupdyr, eger çenlik içinde ulamalar-da bolsa, düşündirýänler-de bolsa, dawet etýänler-de bolsa we hakykatan, çyndan, muhlysan, halysan lillah dawet edip oturanlar-da bolsa şeýle halatda bolupdyr. Elbetde Hudaý tebärek we taala hakykatyny gowy biljek. Hudaý tebärek we taala bize zulum etmeýär, weläkin biz öz nebsimize zulum etýäris. Özümizden bolýar näme bolsa. Özümiz sebep bolýarys, özümiz baýys bolýarys bu endaza inhitata peslige gaçmaklyga. Eger Hudaýyň kitabynyň üstünde mäkäm dursak, pygambaryň dessuratynyň üstüne mäkäm dursak, bu halatlar bize geljek däl. Bu halat näme diýip gelipdir? Biz Hudaýyň kitabyna hylaf edipdirik, pygambaryň ýolundan kenara çykypdyryk, munharyp bolupdyryk, nebsi hawamyzyň yzyndan gidipdirik. Şu wagtky göze görnüp duran dünýäniň zibi-zineti ki, ha, garp tarapyndan bize musallat bolup däni biz istigmarda galypdyryk, şonuň bilen meftun bolupdyryk. We şu medeniýeý käzibeý ki bizi aldaýan medeniýet temeddün aramyza gelip hemme adam şonuň yzyndan gidip bu külli özüniň resmi rüsumyny gadymdan gelýän a özi pabent bolan dinini we öz Hudaýyň dessuryny we paýgambaryň goýan kawanynlaryny bu külli aradan aýryp şolary özlerine dessur edip däni şeýlelik bilen ýörýän bolupdyrlar. O-da hezreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem merhemet edip buýrupdy, Siz owalkylaryň giden ugrundan gidersiňiz, eger çenliki bir hine girse-de baryp şoňa girersiňiz diýen bazy bir hadyslarda bar. Owalkylar diýen diýeniň kim ýa Resulallah diýe soranda, onda aýtdy ýagny şu ähli kitap, ýehudu nasaralar, mesihiler diýdi. Ýagny Biz yslam milleti, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem owwal habar berip gidipdir. Biz şolaryň yzyna düşjegimizi, biz şolardan aljagymyz, aldanjagymyzy, şolaryň temeddüni kazibi ki bize musallat bolup biziň üstümize gelip bu külli bizi inhirafa çekip hemme haýsyýetden bizi inhitata gaçmaklygymyza sebep bolmaklygymyza sebep bolmaklygymyzy owwal Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mundan näçe wagt owwal aýdyp goýupdyr. Biziň şu juda zilletde ýahajagymyzy aýdyp goýupdyr, emma müteessifane biz musulmanlar ol zat-y şerifiň bu aýdan sözünden paýdalanmap, munuň üsti bilen biz özümiziň nefgimiz üçin hiç bir zadyň yzynda munuň mundan paýdalanmap, Resulullahyň bu aýdan sözi bize hiç bir jähetden eser etmäp, biz şeýle inhitatda olaryň yzyna düşýän bolupdyrys. Hemun boljagy pygamber habar beripdir. Şu halat bize häkim bolup durşy mahalky, wagtda, biz öz eden amelimiziň mazasyny özümiz datýarys, özümiz etýäris telekeçiligi, özümiz aramyzda meselem Hudaýyň kitabyny ýörütmeýän bolýarys, pygamberiň dessuratlaryny ýörütmeýän bolýarys. Hemmesiniň hem netijesi ýaňy aýtdyk, hulasasy şu ki, biz özümiz dogry däl, özümiz Hudaýyň dininiň üstünde dogry durmandan soň, özümiz syraty mustakymdan munharyp bolanymyzdan soň şeýle halatlar, şeýle zilletler biziň üstümize gelýär, şeýle inhitata gaçmak biziň üstümize gelýär. Aýa biz şu halatda bolup durus, ynha görüp durňyz özüňiz. Biziň muamalatlarymyz iki arada ýörýä, şu endaza dawat edilip dur, şu endaza aýdylyp dur, şu endaza diýlip dur, islama mutabyk muamalatlar az we ahlaklar pasyt bolup gidip barýar, şu endaza dawat edilýä hiç bir müessir wakyg bolmaýar, şu endaza Kurana dawat edilýä, Kuranyň talymyny ol endaza arada biz aýdan formunda ýördülmeýär. Şüjre halatda biz bolýarys. Aýa ýalançylyk aramyzda rowaç dälmi? Aýa aramyzda hilegärlik ýokmy? Ara, aýa eden muamalatymyzda bir-birimizi aldajak bolmak ýokmy? Hatda-inki bir hutbada aýtdyk, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bazara barypdyr, bir üýşmek bugdaý bir adam ýanynda üýşürip goýupdyr, elini urupdyr, aşagy ölmüşdikin, ýüzi gurumyşdykin. Onda Pygamber aýdypdyr sallallahu aleýhi we sellem, Näme diýip sen Ölüni ýüzünde goýmadyň diýipdir. Onda, Ýa Resulallah, çyg düşüpdir, men habarym bolmandyr. Sen ölüni ýüzünde goýsaň bolmaýarmy diý. Her kim bu jüre musulmanlary aldajak bolsa, musulmanlara hyýanatkärçilik etjek bolsa, ol bizden däl diýip aýtdy Pygamber sallallahu aleýhi wesellem. Şu endaze biziň aramyzda hyýanatkärçilikler rowaç bolupdyr. Aýa şu zatlar diniň talymyndanmy? Hiç birisi diniň talymyndan däl. Diniň talymynyň zytdyndan şu zatlar. Diniň talymy bu zatlara bize buýurmaýar. Aýa ryýakärlik diniň talymyndanmy? Aýa mudahana, daşy bir forum, içi bir forum bolup, daşyndan gowy syrap däni, içinden telekeleri gowy görmek, ol diniň talymyndan däl, adamlaryň köpräkleri şeýle forum bolýan bolupdyr. Aýa nifak diniň talymyndan däl, daşy bir forum, içi bir forum bolup ýörmeklik. Aýa gyýbat etmek Ýa adamlaň arasynda gep gezdirmek, ýa bir bir musulmana lanet etmek, ýa bir musulmana sögmek, ýa bir bir musulmana zulum etmek, ýa meselen ýalan sözlemek, ýa-da böhtan, hiç bir etmeýän zatlaryny bir adama nüsbet etmek hiç birisi diniň talymyndan däl. Şu zatlar aramyzda rowaç bolupdyr. Şu endaza aýdylsa diýilse-de adamlar şundan el çekmeýär hiç wagt. Şu zatlardan el çekmeli adam. Aýa, meselem, bir adam bir adamyň zadyny alanda wagtynda bermän, eden wadasyna wepa etmesizlik aramyzda köpelipdir. Ha, bir adam bir adamyň zadyny alýar, ýa karz alýar, ýa oňa bir bergili bolýar. Şony wagtynda özi kasdan bermeýär, şony gijä goýýar. Ha, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem-de aýdypdyr ki, her bir adam hoş mamula bolsa, şol adam musulman adam diýipdir. Hoş mamulalyk gaty gowy zat. Alan adam wagtynda bermeli, gijä goýmaly däl kişiniň hakyny. Hiç wagt. We atasyna enesine asyý bolmak ki elbet ki şeýle rowaç bolupdyr, munuň bazary hiç bir kesat bolar ýaly däl. We rehimini kesmek bir-birinden bihabarçylyk dogandan, garyndaşdan, özüniň ýakynlaryndan bihabarlyk gaty aramyzda rowaç bolupdyr. We musulmanlara azar ezýet be her wesile be her unwan ezýet u azar bermek özi ýanak adamlara aramyzda köpelipdir. Şularyň hiç birisi diniň talymyndan däl. Din buýurmaýar bu zatlary. Munuň hylafyny buýurýar din. Aramyzda ýagny ata-ene asy bolmaly däl. Hiç wagt kişiniň haky üstümizde bolsa yza goýmaly däl. Rehimimizi ýetirmeli bir-birimize. Hiç wagt musulmana ezýet bermeli däl, zulum etmeli däl, sögmeli däl, laat etmeli däl, gybat etmeli däl, gep gezdirmeli däl. Ta aýdanymyzyň ahyryna çenli diniň şu zatlar bile buýurýar. Öňki aýdanymyzyň hylafy zytdy şu. Musulman adam şeýle halatda bolmaly, öňki halatda bolmaly däl. Aramyzda şeýle pahyşa işler rowaç tapypdyr ki, ha, aýdanda adamlar hiç bir aýtmagy-da çendan müessir bolup durmaýar. Ha, zahyran bolmasa-da Hudaý tebärek we taala Kul innema harrama rabbiyel fawahişe ma zahara minha we ma batan. Aýt, eý pygambar diýer, Meniň Rabbym pahyşa işleri, teleke işleri haram etdi. Zahyrysyn-da, batynysyn-da. Görnüp duranyny-da, görünmäp gabatdäkisini-de. O gabatdäki zat Hudaý haram etmeýärmika diýip gümän etmeli däl, Hudaý Tagala ony-da haram edip goýupdyr. Hemmesi haram. Hatda-ki müşkilatlar adamyň akylyna aýyrýan zatlar adamlar gabatda meselem içýär diýip-de adamlaryň arasynda gürrüňler bar. Hemmesi parh etmeýär. Zahyren içdi, batynen etdi, hamun şu ameli eden adam. Hudaýyň ýanynda günäkärçiligi belki oňky beterrägem bardyr gaýta. Ha, we hemçinin gumarbazy. Şu endaza aramyzdan aýrylmaýa ne gadar aýdylsa-da, hökümet tarapyndan men gadilse-de, şu zatlaryň hiç birisi dinden däl ki, şu zatlar bükülli biziň içtimagymyzy aradan aýryp, bükülli biz Hudaý Tagalanyň kitabyna, pygambaryň sünnetine gulak asar ýaly halatda bolmapdyrys. Bükülli hemme haýsyýetden biz aradan gidipdiris pikir etsek. Zändaza ulamalaryň aýtmagy ýa hatyplaryň hutbada aýtmaklygy ýa başga wagyzlaryň wagyzda aýtmaklygy ýa mübelliglaryň tebligatlarynda aýtmaklygy müessir waky bolmapdyr biziň içtimagymyza. Şu endaza biz başymyza gidipdiris. Ýene bir ulakan mübtela bolan zat iki adamyň musulman adam özüniň hatynyny ýa gyzyny ýa doganyny raks edilýän ýerlere Hä, meselem, uly teleke ijtimaglara ibermekligi islamyň ulakan mengadan zatlaryndan. Hatdaýynki bir töhmete düşer ýaly ýere hatynyny iberen adam, meselem, hamala bir namährem adam öýüne gidip gelmege razy bolan, razy bolan adama şoňa deýýus diýip aýtýar. Ýagny binamys diýdigi. Islam şoňa binamys diýýär. Waý ol bir adamyň halyna ki, munkeratlar görnüp, teleke işleri görnüp duran ýere oglan uşagyny iberip ýa gyzyny, ýa hatynyny, ýa doganyny, ýa özüniň meselem diýen nejajak öz ýakynlaryny iberýän adamlar näjüre bolmaly olaryň haly, olar nähili musulman bolmaly ol adamlar. Şol raks edilýän ýerler şo bihaýaçylygy ki islam buýurmapdyr. Islamyň hylafyna toýlarda we jeşinlerde bolýa, pasyklar we meselem bir biperwa adamlar orta girýä, şolaryň arasyna hatynlar aralaşyp goşulyp ýörmekligi mümkinli we şer'an memnu zat şu. Ha, şu zatlar hiç kim öňüne çykmaýar. Ahulla aýdan bilenem müessir wakyg bolmaýar hiç. Şu zatlaryň öňüne çykmaly. Şu zatlardan jilewirlik etmeli. Bolmasa, jilewirlik etjek döwletiň adamlaryna aýtmaly. Şu zatlar aramyzda bolsa üstümize bela geljegi hetmidir. Hudaý tebärek we taala bela gelende bela must azaba mustahyk bolsak biziň üstümize bela gelýär. Şu jüre işler aramyzda rowaç boluberse biz azaba mustahyk bolýarys. Ondan soňra üstümize bela gelýär. Beladyr ýagyn ýagman durmak. Hany hem o hemişeki alýan zyýa meselem ziraatlaňyz. Millionha tümen harbyzdan eliňize gelýärdi şu ýyl gelýärmi? Kurany Kerimde Hudaý Taala aýtýar, Eantum tezraunehu em nahnuz zariun. Siz ýer goşýaňyz, ekýäňiz, abat etýäňiz, ony kemala getirip, siz peýdalanar ýanak halatda ösdürmek bizmi ýa sizmi diýer. Siziň eliňizde bir zat bolýan bolsa, ýene öňki ýanak harbydan istifada görüň. Başarýan däldirňiz, Hudaýdyr hemmesini size berýän. Hudaýdyr siziň zähmetiňizi ýerine ýetirýän. Şeýle-de bolsa, Hudaý tebärek we taala şu enda siz zähmet çekýäňiz, zähmetiňiziň barabaryny alýaňyz, O Hudaý tebärek we taala size merhemet etýär, suw berýär, ýagyn ýagdyrýar, ýel ösdürýär, wagtly-wagtynda ol zyraatyňyz kemala ýeter, ýagny Hudaý tarapyndan onuň üçin köp merhemetler bolýar, onuň üçin bir pukaralara zatlara Hudaý taala hak üstüňizde goýupdyr, ber diýip, şony bükülli ýadyňyzdan çykarýaňyz. Azajyk zat sizden talap etýär Hudaý taala şo zatlaň mugabylynda däl. Hudaý tebarek we taala Erhamur-Rahimindir, ýöne bendäniň wezipesi şo zatlaryň mugabylynda özüniň hemnowundan öz ýanak pakyr-pukaradan habar almak. Edilmeýär şu zatlar. Siz hemme zady özüňiz edibilýän bolsaňyz, şu ýylam alyň milýun hat tümen harbyzdan. Hiç başarýan däldir. Entum tezraunehu em nahnu'z-zari'un. Siz ýer goşaňyz bile abat edeňiz we Hudaý Tagala boldurmasa hiç wagt bolup ýörmez. Hudaý Tagala başarýa suwlaňyzy şor etsin, içip bilmän galyp. Entumul fukarau ilallah, hemmäňiz Hudaýa muhtaçdyrňyz. Wallahu huwel ganiyyul hamid, Hudaý tebarek we taala hiç zada muhtaç däldir. Hudaý Tagala hemme wasfynda, hemme sypatynda Hudaý tebarek we taala gowudyr. Hudaý tebarek we taala hemme Naksdan münezzeh we müberrädir Hudaý tebarek we taala. Emme hemme nuksançylyk bizde bar. Ha Kurany Kerimde aýtýar, Aýasyz diýer, suwlaryňyzy Hudaý Taala gurudyp goýsa, nirden suw getirip bileriňiz? Çeşmeleriňiz siňip gitse, nirden suw getirip bileriňiz diýer. Ha şu wagtky wagtda indi ýagyn Şu mahala çenli ýagmap bir azajyk ýagypdyr. Hudaý Tagalaň rahmeti bizden munkatyg bolupdyr, elbet ki, özümiz teleke bolansoň, özümiz azaba mustahyk bolandan soňra şeýle bolýarys. Näme etmeli şunda? Fekultu estagfiru rabbekum innehu kâne gaffara. Hezreti Nuh aleýhissalam kowumyny dawet edipdir. Şonda, şondan hekaýa etýär, şol hemmämiz üçin Kurany Kerimde edilen hekaýalar ybrat almaly zatlardyr. Rebbiňize istigfar ediň. Hudaý Tagala tarapyna magfyrat talap ediň, ýagny günaňyzy ötmegiň ötmegini Hudaýdan diläň. Talap ediň magfyrat. Eý bar Hudaý biz mugassyr biziň biziň günamyzy geç diýip Hudaýa ýalbaryň. Hudaý Tagala magfyrat etgüji günalary güzeşt etgüjidir diýýär. Siz şu jüre magfyrat talap etseňiz, istigfar etseňiz, mallaňyzy köpelder. Rahmatyny siziň üstüňizden inderer, öwlatlaryňyzy köpelder, öňki beren nygmatyny size berer diýip aýtdy Hezreti Nuh. Biz-de Hudaýy ýatdan çykarsak, şu gahatçylyklar zatlar şonuň üçin üstümize gelýändir. Şeýle bolýan bolsa jemagatlar gaflatda bolmaýlyň. Bi endaza başymyzyň ugruna gitmäýliň. Hudaýy ýatdan çykarmaýlyň. Elimizde hiç zat ýok. Kadyr mutlak Hudaý Tebärek we Taaladyr. Bende ýöne saý etmek bilen mämurdyr. Bende saý etmeli. Feizâ kuziyetis-salât fenteşirû fil-ard webtegû min fazlillah. Her wagt namaz jumga tamam edilse, ýeriň ýüzüne dargaň Hudaýyň fazlyny talap ediň. Kesbi-käriň yzynda geziň. Hudaýyň fazlyny diýýär-ha. Hudaýyň fazly ol, siziň eliňizde zat ýok, kesp edeňiz bilenem Hudaý bermeli size. Kesbiňiz rowaç etse, işiňiz rowaç etse, gowy kesp siz eliňize gelse, ä, ryzky-ruzy hasyl bolar ýan, zindegiňiz tämin bolar ýan işlere muwafyk etýän-de sizi Hudaýdyr. Hä, şeýle bolýan bolsa, bende hiç wagt Hudaýdan gapyl bolmaly däl. Hemme halynda Hudaýy ýatlamalydyr. Hemme halynda Hudaýy zikr etmelidir. Ha daýhan bolsun, hä, ha başga käsip bolsun, ha täjir bolsun, Ha her bir ýerde meselem gezip ýören bolsun, öz zindegisiniň ugrunda hemme halatda Hudaýy ýat etmeli. Ýat etmegiň derejeýi ýeki namaz okymaly. Hudaýy ýatlamak zikriň iň owalkysy ulakan namaz. Namaz okaýan ýokdur içtimada obalarda. Jowanlar bükülli gafyl, hatynlar ekserleri gafyl, gyzlar bükülli akdy nika etjek bolsaň şo wagt musulman etmeli. Şo wagt kelmeýi towhid aýtdyrmaly aýa ar dälmi? Şu endaz içimizde tebligat bolup, ummaty-yslamyň hisabyndan bolup durupdany. Musulman adyny gazanyp, şu endaza biz jahalat jahalatda galyp, şu endaza ahunlar içimizde bolup, şu endaza mübelligler içimizde bolup, şu endaza tebligatlar bolup, şu endaza döwlet tarapyndan tebligat ediň diýip emr bolup durupdany, ýene-de biz şu endaza yza galsak, şu endaza inhitatda, zilletde zindegi etsek, özümizden görmeli-de, özümiz pes. Türkmeniň ýagşy ady, Sahawaty, türkmeniň şujagaty, türkmeniň ahadynyň wepasynyň üstünde durýanlygy, türkmeniň ol owsaplary bükülli aradan gidip, türkmenem inhitata gaçyp bu mahal ol öňki gowy wespleri elden beripdirler. Ezbeski ýa şu temeddüni käzip üstümize musallat bolandan soň, ystygmaryň aşagynda galandan soň ol öňki halatlar aýrylypdyr, ýa özleri bükülli meselem, Hudaý tebärek we taalany ýatdan çykaranlaryň jümlesinden bolup-da, Hudaý tebärek we taalaň azabyna mustahyk bular ýaly halatda özleri bolupdyrlar, elbetki gaflatda bolupdyrlar, elbet Hudaý tebärek we taala bulara temmi etýär. Gorkmaly jemagatlar şu taýda. Hudaý tebärek we taala tarapyna hemmämiz gaýdalyň. Parh etmeýär ahun boldy, parh etmeýär molla boldy, parh etmeýär pişimam boldy, parh etmeýär ýaşuly boldy, parh etmeýär jowan boldy, Hemmäniň üstüne Hudaý Tebärek we Tagalaň emri barabardyr. Hemme kişi Hudaýyň buýrugyny etmeli, Hudaýy razy etmek wezipesidir. Hemmämiz mugassyrdyr şu taýda. Emma azap gelse hemmämiziň üstümizden geljekdir. Wettekû fitneten lâ tusîbennellezîne zalemû minkum hassatan. Gorkuň bir azapdan ki ol hassatan zalymlara gelmeýär, hemmäňize ammatan gelýär diýen. Azap gelse hemmämiziň üstümize geljekdir. Biz-de aşagynda galjakdyrys. Şeýle bolýan bolsa, bi endaze gaflatda galmaýly. Daş ýerlerden gelipdiriňiz. Juma diýip gelipdiriňiz. Hudaýyň ybadat diýip gelipdiriňiz. Hudaýyň zikri diýip gelipdiriňiz. Ärziş köp. Her gadamyňyza Hudaý tebärek we taala hasanatlar berjek. Şu mesjidiň içinde nagadar Hudaýy ýatlap otursaňyz ärziş kän. Tamam ömrüňiz bir ýaňa, şu mesjitde oturanyňyz bir ýaňa. Hutba ýeke eşitýeňiz hamur hutba diýen namazymyz şu hutba. Hutbany owaldan ahyra eşidip gulak asyp-da, o ýüzüne-büzüne bakman, ýanydakilere habar goşman hutbany owaldan ahyra eşiden adam, çyndan kamylan namaz-jumany okan adam şol adam.